soňa bu turmuşny kim kitabyn okugan, berewler ýaşy gürlätip, kimlerdir orta kalgan, kimgedir birgen barında maturun rahatligin, gaybirleri oňlamylar niga dip ýaşaganin, nigasin turmuşy nigasyň tigiz tugil barsyna, kişi bit iki ýaşamy şuňa köňel ýarsylar, birsaň birinde ömürni gürlätip ýaşasynar, jir ýüzi bolsan berre bütün biz tuganlar diýsenler. Ой, Зушка, мне синька была. Әкиәттәй булса иде turmuşnyň işdäligi, gaýgy häsrät görmüşele ýaşasaň gene ide. Bu dünýäge barybızda gonakka gına kilgen, jyrlyk gölik şaýarşyk kalganın Hudaý bilgen. Nigasin turmuşy nigasyň tigiz tugil barsyna, kişi bit iki ýaşamy şuňa köňel ýarsylar, birsaň birinde ömürni gürlätip ýaşasynar, jir ýüzi bolsan berre bütün biz tuganlar diýsenler. Первый ход на выезд, пожар в жилом доме, есть пострадавшие. Turmuş kitabyn okusaň beler idiň barında, lekin ol ýazylgan indi änileriniň garynynda. Ömür kıska birilgen dip bir gaýşan gaýgyrmagız, yakınlarının kadrini bilip dostlardan ayrılmağız. Nigasin turmuşy nigasyň tigiz tugil barsyna, kişi bit iki ýaşamy şuňa köňel ýarsylar, birsaň birinde ömürni gürlätip ýaşasynar, jir ýüzi bolsan berre bütün biz tuganlar diýsenler, jir ýüzi bolsan berre bütün biz tuganlar diýsenler, jir ýüzi bolsan berre bütün biz tuganlar diýsenler.